Salam mehman vatandaşlar, sagırgyn oturanmysyňyz? Biz sizin her biriňizde dünýädäki gowy zatlar arzu edýäs. Biz bagtyar zamanada ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, tutumly işler mundan weýle murowaj alsyn. Şeýle ýaşy arzuwlar bilen mehmançylykda atly gepleşigimiziň täze sanyny seretmäge çagyrýar. Ediz vatandaşlar, adamyň şahsiýet bolup kemale gelmek üçin köp zatlar gerek. Enatasından öwrenýän käbir gylyk häsiýetleri, enatalaryndan öwrenýän käbir zatlaryndan daşgary çağı mektepde muallimlerinden köp zatlar öwrenýär. Ondan soňra durmuş ýoluny gadam basýar. Adamy, ýagny şahsiýet bolup kemale gelýän adamy ilmler dünýäsi giňden garşylaýar, gapylaryny giňden açýar, muň üçin ýokary okuw jaýlary ýa bolmasa ondan ýokarda bir näçe binalar, ilmi merkezler hereket etýär. Ana olar şu adamyň bir has paýhasly kemale gelmek üçin öz ýardamyny ýetirýär. Mehman prezidentimiziň tagallasy bilen biziň ýurdumyzda ilme, bilime köp üns berilýär. Döwlet siýasatynyň aýrylmaz bölegi bolýan ilim bilim siýasaty edidar kadamyzyň saýasyny Türkmenistan ýurdumyzda güllä besýär. Öz ykballaryny, ömürlerini ilme bagşlanan adamlaryň biziň ýurdumyzda kän, olar ýokary okuw jaýlarda, ilmi merkezlerde işleýärler, zähmet çekýärler, öz zähmetlerini gaýgyran oklar, aty watanymyzyň ösüşine münasip goşunt goşýarlar. Mehman watandaşlar, anha men aýratyn buýsanç bilen belläsim gelýär. Biziň öz bilim alan ojagymyz bolan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutuny bir näçe halipa mugallimler zähmet çekýärler. Şol bir sany şolaň içinde ilim bilen meşgullanýan adamlar bar. Olaryň esaslarynyň bir hökmüne biz size tanış etmekçi filosofiya ilimläriniň doktory, professor Gully Babaýewiç Akynýazow. Anha biz dörrüdüjülük toparmaz bilen halipa mugallimimiziň döwletli maşgalasyny agdy bir ojagyny saçanyň başynda bizim mehmançylykda filosofiya ilimläriniň doktory, professor Gully Akynýazow ulum mertebe iýe bolan halipalaryň biri. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunyň binýadyna halipa mugallimyň ihlasy, durmuşa bolan çäksiz süýgüsi bar. Her bir halkyň ýüzi şol halkyň dünya medeniýetini, dünya sivilizasiýalaryny, nämeleri medeniýetinden, dünya sivilizasiýalarynyň nämeleri alanlyk bilen ketgetlenýär. Gully mugallim ilki bilen tanışlykdan başlaýalyň. Mümkin bolsa tanış etseňiz maşgala agdalaryňyzy. Men maşgala agdan barda aýtsam, bir oglum bar, bir gyzym bar. Oglum sport jurnalyny işleýär, ady Serdar. Familiýasy Akynýazow, Gullyç. Gyzym Ejes, gyzym işleýär Energetika ministrliginde. Indi oğlumun gelini var bosan, ol arşivde işleyer. Ağıtığıma Serdar'ın oğlu, adı Bayram. On gelini näzik, olam kitaphanede işleyer. Ağıtığım bağıtı, yukarı bilmiyorum, kutarık geldi. Belarusya'da. Bağıtın toğruğun näkem? Çağaları idi yani? Çoğulcuk. Çoğuluğumuz var ya da sizin. Kerim, alım ve kompüterden bölümüne oturdu. Siz nirede ösüp kemale geldiniz? Çağalığının geçen yerleri var adaysanız? Ben yankı çağdığımın geçen yeri Bayramali hem de Türkmenala hem de Talhatanava digeçti. Rotayda yankı ulalımam, okudumam. Gully Baba oğlu Akynýazow 1930-njy ýylyň 12-nji awgustunda Mary vilayatynyň Türkmengala aýtyrabanyň Rahat owasynyň medeniýet geňeşligine dogulýar. 6 ýaşyny ejesinden jyda düşýär. Kakasy Aşgabatda, häzirki Sankt-Peterburgda hünär taýýarlygy okuwyny tamamlap, etrapda dürli wezipelerde işlän, döwrüniň sowatly adamsy hökmüne tanalan. Maşgalada 6 oglan, 4 gyz, 10 dogonyň 10-sy hem ýokary bilimli. Olaryň Lukman, inženýer, muallim, ykdysatçy bolmagyny agalary Gully mugallimyň uly hyzmatlary bolupdyr. Orta mektep oturup ondan Aşgabat'a geldim. Aşgabat'ta da o wagtlar Aşgabat Döwlet Pedagogik Institutu diýerler. 11 ýyldan soň 51-nji ýylda Türkmen Döwlet Universiteti diýen ad berip öwürdiler. Tarih fakültetine girdim. Sonun 1953-nji ýylda gyzyl diplom bilen tamamladym. Aslynda her bir adam köpçüliginde işgärler toporuň ýüregi hasap edilýän adamlar bolýar. Plan edara ýa-da kärhana diýilende
ilki bilen şol adam ýadyma düşýänler. Mysal üçin, aňymyzda mektep diýen sözi aýlandyysymyzy, ilkinji mugallimimiz göz öňümizde gelýär. Ine, biziň gurrunly edýän Halipa mugallimimiz hem Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunyň esasy hereketlendiriji güýji diýsek, gep ulotdygymyz bolmasy gerek. Gullu Babaýewич Aqynýazow 10 ýyly kem bir asyry arkaatan mugallim. Ömrüni ilma, onu da insan pergör ilmini lükgölügi bilen bagş eden adam. Filosofiya ilimläriniň doktory adyndan daşary bir näçe döwlet sylaklarynyň we medallaryň eýesi. Nusgawy edebiýatymyzyň wekilleri Magtymul Pyragy, Kemini, Mollany ýaly şahyrlar barada bir näçe ilmi traktylary, onlarça piýasalary, edebi çeper makalalar ýazan awraýly awtor. Gullu Babaýewiçiň ilme bolan ahlasy bilen guran ykbaly gör. Niceme taliplaň durmuş ýolunyň nusgasyna öwrüle. Gul Babaýewiç hakkynda aýtmaly bolsa, adam durmuşyna bir pederlerimiziň 7 ata diýip hormat goýan, atalarynyň sanawyna esasy orny alýan ilim atanyň keşfi gözüme gelýär. Men ömrümde ilim atam hökmünde, durmuşymda, ykbalymda, ruhumda gaty uly täsir galyran Gul Babaýewiç hormatly mugallimimiz, halipamyz, sebäbi gönnen adam şahsiýetini terbiýelemek arkaly insana täsir edýän ilimlaryň biri bolan, has doğrusu ýeketäk ilim bolan medeniýeti öwreniş ilminiň bir ilkinji basgançaklaryny gahrman arkadagymyzyň hut pehim parasadyny eýerip berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne binýad eden insanlaryň şahsiýetleriň sanawyny, onu da görnükli sanawyny biziň hormatly mugallimimiziň adynyň barlygy biziň üçin juda uly buýsanç. Bu şu muallimyň elinden bir ilim bilim alyp, sapa galyp, ders alyp, häzirki günne berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne hormatly arkadagymyzyň ynamyny ödemek üçin rahmet çekýändigimiz bolsa, bizi hasam begenler. Gul Babaýewiçden iň esasy öwrenen zadymyz, öwrenmeli zadymyz ruhu welentlik. Hiç açan bes etmezlik. Rahmete hormat goýmak hem rahmetden lezzet almak, öwrenmek. Bizi şeýle bagta eşretli döwrany ajaýyp zamana ýetiren, Halipa şägirtlik ýoluny belent derejelere götüren, bize ýaşlara eden işi görelle, ýören ýolu ýörelge bolýan hormatly prezidentimiz. Jany sag bolsun, belent başı aman bolsun, tutýan tutumly işleri rowany mendillerde rowaşlyklara beslensin. Gullu mugallim size ýa bir neçe ýyldan beri Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunyň medeniýeti öwreniş hunäri boýunça ýaşlara bilim berýäňiz. Indi bulardan alyp barýan işiňiz barada aýtsaňyz neçe ýyl berdi ähmet çekýäňiz şulardan? Şu institutda men 45 ýyl gola iş ýapýarym. 1954-nji ýylda aspirantura girdim. Aspiranturada taýda 3 ýyl okudum. Ondan soň çeýmallym. Türkmen watançylyk medeniýetiniň kemaly gelmekini ösmekden çeýmadan. Onun 1961-nji ýylda Bakuda gorap filosofiya ilimläriniň kandidaty derejeni aldım. Ondan soň 1984-nji ýylda Türkmen akyllarlarynyň insan pergörlük meselesi boýunça doktor dissertasiýasyny gorap ilimläriniň doktory diýen derejeni aldım. Hormatly prezidentimiz Mälim Bolşaly medeniýete gaty ulykan üns berýär. Medeniýete ulykan üns bermeň sebäbi ýa-ni bir topar ilimler var, olaryň okudýarlar medeniýeti. Hatta fizikada, himiyada, biologiyada beýle ilimler okudýarlar. Edebiýat, taryh hakynda gurrunum ýok. Ýöne olardan tapawutlykda medeniýetiň esasy öňünde durýan wezipesi adamlaryň içki ruhy dünýäsini baýlaşdyrmak, ende şolary kämilleşdirmek. Ine şu arada hormatly prezidentimiz ören ulykan aladedýä, gaty ulykan üns berýär. Şoň üçin hormatly prezidentimiz 70-i golaýrak, ýa-ni hemme kitaplar medeniýet bar adamyň. Kitap ýazyp, şol kitaplaryň içinde 4 tanysy gönnen göni medeniýete baglanşykly eterler. Şolaryň birine Türkmen medeniýeti diýerler, beýlekine medeniýet halkyň kalbydyr diýerler, ýyly döwletgeler bolsa diýilýär, dördüncü Türkmenistan beýik ýepek ýolunyň ýöregi diýär.
Hormatly prezidentimiz yurt başına geçen ilkinci günlerinden başlap medeniyet ulgamyny, onu da medeniyetin nazariyetine uly ähmiýet bermegi, gully mugollimi has uly açyşlar etmegi, medeniyetin nazariyetinden düýpli işleri ýazmagy ruhlanýar. Şeýlelikde orta we ýokary okuw mekdeplerine medeniyeti öwreniş hunäri boýunça täze dersleriň açylmagyna da Gully Halipanyň hem hyzmaty diýsen uly boldy. Muallim köp sanly ilmi makalalaryň, monografiýalaryň, okuw kitaplarynyň awtorydyr. Diňe soňky ýyllarda Halipanyň awtorlygyna medeniyeti öwreniş, Türkmenistanyň medeni mirasy, dünýä medeniyeti ýaly ýokary okuw we umumy bilim berýän orta okuw mekdepleri üçin taýýarlanan okuw kitaplary häzirki wagtda bu gurda möhüm bilim çeşmesi hasaplanylýar. Aýratynda ýokary okuw mekdepleri üçin ýakyna çap edilen medeniyeti öwreniş dersi boýunça okuw kitaby hormatly prezidentimiň medeni siýasatyndan Türkmen medeniyeti ile döwlet geler bolsa, Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi ýaly medeniyet düşünjesine bagyşlanan binýatlyk eserlerinden ugralýar. Habar eşitdik, sizin kitabyňyz çykypdyr, ýokary okuw mekdepleri üçin, ýokary okuw jaýlaryna bilim alýan ýaşlar üçin medeniyet öwreniş dersi boýunça kitabyňyz çykypdyr. Howry köp bolsun gutlaýar sizi. Institutumuzun muallimleri olup 4 tane kitap çıkardık. Şu kitaplarım hem hormatly prezidentimiň kaýdan işlenme eserler zatları. Şolun esasında onun ýanky dünýä medeniyetini bu tapar awtorlar var, ýazýanlar. Şolaryň işleri esasında ýazdyk şu kitaplary. Hormatly prezidentimiň medeniyetini üniversitesiniň ikinji bir ullakan tarapy ol Türkmen Döwlet Medeniyet Institutunyň medeniyeti öwreniş bölümini açdy. Şu bölümde ýanky 2 tane mesele bolýar. Birincisi ýanky orta hem de ýokary mekteplerde medeniyeti öwreniş dersini okutmak hem de muallimler taýýarlamak. İkincisi Multany Ilmlar Akademiyasy var, belki bir tapar ilim barlyk işlere meşgul bolýan edareler, gurumlar var. Şolary da ýanky hünärmenleri taýýarlap bermek üçin. Şol okuw kitaplaryny zatlaryny ýazamazda hormatly prezidentimiň bir tapar işleri var da. Hem misallarymyz sorunaldyk şoň esasyny ýazylan kitaplar. Şu medeniyet näme diýip sorag berilen iki agyz söz bilen nähilek jogap bererdiňiz? Medeniyet näme diýileni, medeniyet demek oňurup bejermek diýmek. Onuň medeniýetiň ketgitlemesi bar özüň. Medeniyet diýip adamlaryň akly, paýhasy, işi, zähmet netijesini döredilen, saklanýan, paýlanýan, ýaýradylýan maddi we ruhy gymmatlyklaryň jemne edilýär. Indi hormatly prezidentimiň öz kitaplaryny medeniyeti kesitlemedi berýär. Medeniyetiň nämeligini maýdýar. Medeniyet hormatly prezidentimiň aýtmagy boýunça halkyň kalbydyr. Medeniyet bu hakydadyr. Medeniyet o adamlary onu terlemek üçin açardyr. Onuň ýanky medeniyet adamlary halky birleşdirýän güýçdür. Ine şu zatlary hormatly prezidentimiz ozalky kesitlemerde ýok zatlar goşup üstünde bolupdyr. Medeniyetiň bir tapar formalary var, hem de görnüşleri var. Medeniyetiň formalaryny ozal bilen halk medeniyeti ýerýär, ikinji elitar medeniyet ýerýär, üçüncü köpçülükde medeniyet ýerýär. Medeniyetiň görnüşlerini agylyk ýa-da agydyklyk edýän medeniyet, ikinji görnüşini sub medeniyet, üçüncü görnüşini kontr medeniyet ýerýär. Bugün Gully Mugollumyň sapagyndan ders almak paýmy ýeser eden her bir talip özüni juda bagtly hasap edýär. Çünki her bir aýdan sözi altyny gaplaýmaly diýilen bu halipanyň jemgyýetde özüni alyp barış medeniyeti hem köplere sapagalarlyk derejede. Ýanky esasy medeniyetiň bir kanun laýyklygy bar, oňa medeni miras diýerler. Siz ýa-ni sözüňizde aýtdyňyzda, ýoksam filosofiýada adam öwrenýär, beýleki ilimlaram adam öwrenýär diýdiňiz ýöne medeniyet edil şol borsany adamyň özüni öwrenýär diýdiňiz. Indi mümkin bolsa aýtsaňyz ilmi işgär hökümine bulurdan hunärmen hökümine beýleki ilimlary münasibeti barada aýtsaňyz şu medeniyetde öwreniş iliminiň. Medeniyeti öwreniş ilmi beýleki ilimlerden esas tapagydy ýanky aýdyşmaly adamlaryň içki ruhy dünýäsini täzelýär.
Ola bir medeniyeti öğreniş ilmini bilmesem öz ilmini bilen yok. Sebebi medeniyet öğreniş ilmi özüň jemgyýetine alyp bar demek. Ahlakly bolmaly, gözel bolmaly, dana adam bolmaly. Esasy adam ýa-ki medeniýetiň bir topar görnüşleri bar da. Siyasi medeniyet, hukuk medeniyet, eçki medeniyet, estetik medeniyet, dini medeniyet. Şoň hemmesini ýa-ki ve derslemede bir yes. Alımdan aytmaklarına göre, masal getirmeklerine göre seninle bir alma bolsa, menle bir alma bolsa, sen almaňy maňa bersen, men almağımı sana versem, her ýerimize bir alma bolýar diýär. Egerde seninle bir ideýa bar bolsa, menle bir ideýa bar bolsa, sen ideýaňy maňa bersen, men ideýamy sana versem, her ýerimize iki ideýa bolýar diýär. Bundan başga maddi medeniyete garany ruhy medeniyetiň ömrü uzakdyr. Gulla Akyn Ýazypoň 2-nji leksiýasyna gatnaşanyňdan soňra aňynda nädip şu mugollumy münasip talip bolup bolarka diýen pikir atsalyp başlaýar. Şonuň üçin hem gully mugollum sözüň dolu manysyna halipalaryň halipasydyr. Türkmen Döwlet Medeniýet Instituty açylaly bäri Gully Akyn Ýazyp bilen egine berip zähmet çekip gelýän mugollumlardan başlap te 1-nji ýyllyk taliplary çenli bir adamyň hem ente geçenli Gully Babaýewiçiň sesini gataldanyny ýa-da maksada näme laýyk geýnenini, sapagyny, ýygnaklary, gija galyp gelenini gören ýok. Çünki biziň halipamyz medeniýet adamyň hut özüni oňurup bejermegidir diyen pikir bilen ýaşaýar. Muallim, siz ýa-ni diýdiňiz medeniýet oňurup bejermek diýdiňizde hem adam özüni oňurup bejermeli halatda bolýar-da. Inni siz hem bir näçe ýaş arkadan halipa köp gördüňiz, köp çorbasa otdyňyz, bir näçe şägirtler ýetişdirdiňiz. Inni diýjek bolýandadım. Siz özüňizde bir zatlar oňurup bejermek isleýäňiz, meni şu ýaşdan soň ýa aslynda adam özüni bir zatlar oňurup bejermäge hukugy barmy? Her kimden bir zat oňurup bejerýär da. Mene ilim uğruna, bilim uğruna işlep ýören adam. Bardak görüň gözümde piyesta jygmadan bolýan men. Men institutda ona ýakyn aspirantlarym bar. Men bilişime göre siz talapkar muallim. Hemişe de öz leksiýa sapaklaryňyzda ýa bolmasa önümçilik sapaklaryňyzda taliplaryň talaba laýyk bolmagyny, öz saýlap alan hunerleriniň eýeleri bolup geçmeklerini talap edýäňiz. Olary da ynam bildirýäňiz. Ine men üçin gyzykly. Siz maşgalada nähili? Meselem öz çağalaryňyzdan öz taliplaryňyzdan talap edişiňi diýerli talap edýäňizmi? Taliplere men bilen adýan, men sizi gaty edýän, hormatlaýan, sizi muallimlerim sizi hormatlamaly, sizden talap edýän, öz çağalaryny sizi talap edýän. Şolardanam. Ine gönnün siziň çağalaryňyz şu bir saçak başynda biz bilen bilelikde söhbetleşige goşulyp otyrlar. Ferdar ağa özünden soraýalmy? Soraýyn. Ferdar ağa, ine tuwalama siz Kakangyň uğrunu taýlapdyňyz sebebi Kakangyň tarih uğrundan bir näçe kitaplarym ýazdy. Öňkü döwürde, häzirki döwürde medeniýet uğrundan köp ilim esasyna işler alyp baryp şol uğrundan kitaplar ýazýan bolsa tarihdan köp bilýän. Sizem tarih saýlapdyňyz. Bu siziň öz islegiňizmi ýa bir Kakangyň talaby şol uğru boldymy? Men şonu kakama teredip şol tarih hüneri o ekledim. Ondan soň Türkmenistanyň Döwlet Üniversitesini tamamlap ondan soň aspirantura girdim. Soň aspiranturadan soň bir näçe ýyl Türkmenistanyň tarih medeniyetini işledim. Soň Türkmenistan Medeniyet Ministrliğini işledim. Ondan soň Türkmenistanyň Seýahatçylyk we Sport Döwlet Komitetini işledim. Şimdi soňky 2 ýylda men Türkmenistan Sport halkara jurnalyna bölüm müdiri bolup işleýän. Gazetlere makalalar ýazýan. Esasym şol tarih boýunça, medeniýet boýunça, sport boýunça käbir zatlaryň bir kakamaýan barýan, soraýan, söhbet edýän oň bilen maslahatlar berýär. Şu çağlykdan hemişe kakamaýan diýdi. Gazet okumaly, jurnal okumaly, kitap okumaly. Şu hemmeti meniň şu durmuş ýolumda ulug kömek etdi. Meni şu kakamdan şu atlar nusxalyp, meni şu zatlar öz çağamyza indi şol ýetirjek bolýan. Olar da diýen
bilmeli, okumalı. Köp okusan gözetimin giňese sen öz ýurduňa, öz döwletine peýda getirirsin gelecekde. Şoň üçin şo haky mesajy şol nutkamyz, şo nutkany meni şo siňdirjek bilen öz çağılamy hem aktyklama. Kakyňyz eýen bir näçe kitaplaryň awtory boldy. Siz kitap ýazasaňyz gelýärmi? Men kitap men bir sany bir povestlim var. O da şol radioda çykdy. Öňe oňa da bir wagt gerek. Arzu bolsa ondan şo keläňe bir gowy pikirler gelýär. Gowy pikirler gelse ondan şo bir has bir elin galamyň çeper bolýar. Ona şu an siz arzu edemok diýjek bolýaňyz. Yok şu adam arzu var, ben arzu kellemde. O entek bir edme. Onu durmuşa geçirmek gerek. Onam netip bolsa şu bir başlan biz hemmemiz bilýät, hemmemiz şaýat. Nähili Türkmenistanyň hormatly prezidenti uly ünüt berýär. Bilime, medeniyete, sporda. Şoň üçin biz hemmemiz hormatly prezidentimize çoň ýürekden tawassut edýäris. Milli liderimizin jana sag bolsun. Hemişe biz hormatly prezidentimiň alyp barýan işini gollar hem de ýardym ederiz. Aýdanyňyz bolsun. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunyň ak sakaly, uly kiçiginiň hormat sylagyna münasip bolan Halipaň ýokary medeniýetliligi, pesaýdan sada, emma ören manaly, baý mazmunly sözleş ukyby, pikirleriniň aýdynlygy, delilleriniň anyklygy taliplerini entegem hayran edýär. Şu ýerde onuň eginleşleri we şägirtleriniň gurrunlaryny size ýetirmekçi. Bir institut owat Sonunda institutty 45 ýyl mundan owal şu institutda işe başlaýar. Ol özüniň 90 ýaşyna garamazdan şoň lift diýen zadyny bilenak, liftde garaşyp duranlar. Ullaga häzir sen ýaryna barjak diýsek. Siz gelip oturmaň özüm barýan. Ene ullaga şoňalyk bir adam. Ullaga bizim ullokan maslahat şeýmek. Aljak bolan kiýin olanma şenni şoň nähilligini gurrun berip man gullaga diýilýän adam ol bizim institutumyzyň beýik muallimlerinden biri. Türkmenne berekella diýip bir söz bar. Diňe şo berekella aýdasyň gelýär. Şoň 8 tany aspiranty bar. Hormatly prezidentimiziň aýdýan sözi bar. O da şu gullaga ýalyky ýaşulymyda, şuňa alaky ýollaşlymyda bir ullokan hormat goýun diýär. Hormatly prezidentimiziň ýaşy uzak bolsun. Uzak ýaşadyn bilem, oňa eserler öğretmeň arzuwyna. Gulluba Baýs Akynýazow biz okan döwrümizde filosofiýadan bize de alym berdi, bilim berdi. Ondan soňra biziň çağalanmada bilim berdi, alym etdi. Sözü Türkmen medeniýetine şeýle baý adamda Türkmen mirasyny şeýle gaty gowulýan adam. Ähli alymlar bilen diňe bir filosofiýa däl ýa taryh däl, edebiýat däl iş salyşyp ber. Ödüm piyesalarım ýazýar, almy eserlerim ýazýar. Bir radyat lazım gelýär. 1981-nji ýylda birinji syna tapşyrdym. Şonu Gulluba Baýs bizden syna galdy da. Şonu iki sorag bardy. Bir soraga gowy jogap berdim, ikinjini bir hil gowşagrak jogap berdim men. Onuň sen nidi Magtumullan goşgy bilýärmi diýdim ha. Benim bilýän oldum diýdim. Han aýdyp ber diýdi. Onuň bir goşgy aýdyp berdim, bolan tuweleme diýdi. Han ýene bir goşgy aýdyp ber diýdi. Magtumullan. Ýene bir gepin keltes 4 goşgyda aýtdym. Onuň sen Magtumullan näçerek goşgy bilýän diýdi. Menem edil dogry plan sady biljek gal ýöne 40 ýyllyk goşgy bilýän edim. Biz şu ýerde bolsak siz ýaly talipleri ýetişdirersem, ösdürersem geljekde biziň ýylymyz dowam etmeli, halipalar bolsaňyz diýip Gulluba Baýs bizi şeý dip ruhlandyrýar da. Onuň bize mene şu döwürde inni özümizem institutda muallim bolup ýör. Gulluba Baýs ýaly halipalardan öwrünen rahatlanmady, şu öz taliplerini geçirip şu Türkmen ruhuny, milli ruhuny terbiýelemäge çalışýarsa, hormatly prezidentimiz Türkmen medeniýetine, sungatyna goşan adamlara gowunmaga haklydyr diýip belliýär. Hormatly prezidentimiziň jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, il bähwitli, ýurt bähwitli alyp barýan işlerini elmi dama rawaj alsyn.
Profesor Gullu Akynýazow bilen Aýratynna ýokary okuw mekdepleri üçin medeniýeti öwreniş okuw kitabyny taýýarlamyzda ýygjam işleşmek niýetler etdi. Halipa Mugallymyň huşgärligi, ýatkeşligi şunu hemmeleri täkin gallardy. Haçanna biziň taýýarlayan okuw kitabymyz boýunça ýörüte bölümler hakynda, onna berilen wakalar, maglumatlar, adalgalar hakynda sowal ýüze çykanna, haýsy maglumatyň haýsy edebiýat çeşmesine degişlidigi ýa-da haýsy adalganyň nämäni aňlatýanlygyny halipamyzyň sahypalary bilen, anyk seneleri bilen, wakalary bilen, näme üçinligi bilen aýdyň düşünürşi bizi, ýaşlary şeýle-de okuw kitabyny tinmerýän alymlary ören hayran gallardy. Medeniýete, sunnata, türkmen ilmina, Aýratynna medeniýeti we sunnaty öwreniş ilmina uly ünsüň berilýän döwrüne biziň halipamyzyň işleri hem önjeyli. Muny adam Gahrman Arkadagymyzyň milli medeniýetimize berýän ägirt uly ünsünden gelip çykýar diýip hataplaýar. Halipa alymlamyda goýan beýik sarpat üçin Mehriban Arkadagymyza tüýsüregimizden tag bolsunymy aýdýar. Filosofiya ilimlerinin doktoru Gullu Babaýç Akynýazow ir wagtdan beri ödünü medeniyet namı diyen alıma bağış edip geliyor. Gullu Babaýçyň ödünü bağış edip gelen şu neçenni hüneri bir hili giňelýär, göwremi giňelýän ýaly baýlaşýan ýaly hem de şahirana bir hili eşdilýär. Sebäbi hormatly prezidentimiz medeniyeti öwrenişi, medeniyet kökü ol lokan ünüs berýär hem de soň ören wajypdygyny millet üçin, alym üçin tekrarlap gelýär. Gullu Babaýçyň adam käsig hakynda. Şu 7 ýaşdan bilemok 100 ýaşa çenli istenlik adam bilen söhbetdeş bolanny yaş tapawdyny bildirmez ýaly ödün şo psikologiki ödü duýman ýaly şoňa düdü bilýär, şoperde düdü bilýär. Hormatly prezidentimiň hemme ýazýan dana kitaplaryny hökmany ýagdaýda şo milletiň, halkyň medeniýetine, medeni köküne, medeniýet namatyna uly söýgü bilen, uly hormat bilen, uly aşyk bilen ýatlaýar we köp akıllı zatları tekrarlayan. Şoň üçin hem şu hormatly prezidentimiň medeniýete tunuwata bolan hormaty, syýylygy we oň döredýän akıl almadyr. Altın şertler üçin hormatly prezidentimiň hemişe jany sag bolsun, başı dik bolsun, ululuk geçiri hemme tutumlarım gittiğiçe rewaj alsın, eleme ýanglansın. Medeniýet ojagyny Gullu Mugallymyň taliplarynyň talipleri, olaryň hem talipleri bilen 4 nesli terbiýelep, zähmet çekip ýören Mugallymyň entek-entekler ilm dünýäsinde ertirki güne umyt şuglasyny çaýýan belent maksatlary bar. Çünki insanyň maksatlarynyň benyady puğtu, anam bilen ahlasy hak bolanlygyna oňa ýyllar asla täsirini ýetirmeýär. Gullu Babaýew Akynýazow ilme bolan ihlasyndan anamly aqwalyny guran beýik mugallimdir. Qaqqaňyň şeýle uzak ýaşamagynyň syry näme diýip düşünýäňiz Erdar ağa? Ejim mady. O pahir boldy mundan bir 2 ýyl. Şol esasy qaqqama şol serederdi, köpeňe derdi. Hemme şertleri dörederdi. Hemişe değişýär. Puşt oynamaň gowurýa, puşt şaşka. Esatam şo sportum gowurýa, futbolda seredýär, şol oýun bolsa, hokkey bolsa seredýär. Qaqqam öýde bir ýumşak adam. Gullu Mugallymy öz deňduşlary bir özüniň degişme şorta sözleri bilen hem käme hallary ýatlaýarlar. Şorta sözlerken dostlarymken qaqqamyň. Bir gursta diňe bir almy barda geçse meşgul bolan adatda den zamanmaly. Şonda käwet aýdymçy gaýdaýmam bar. Nähil aýdymlar gowurýan? Aýdymlarda telewizionda aýdymny gowurýan, ýagşnäme ýagýasyň gowurýan. Üç gözlip aydın we onu gowurýan. Başga gowurýan aydymdan bar, aýdysýan soňlunyň arasynda oturanmada da dedim. Garadonly halk aydymlary. Halk aydymlary, şonu gowurýanlar. Ol siziň ýaşyňyza gawat gelýär diýip şol aydymlar gowurýaňyzmy ýa ol? Yok, ýaşlykdan näme ýanky şol
ilk izlikam plastinka vardı. Ya da kart dediler ona da. Ondan sonra paçoğunu ettiriyadiler, sonra gizlik 37. 38. 9-8 yaşında kam son öğreniyazmaydımcıklarım şoları. Ondan aydıp da edip verirdim de. Şolar hem edemeyemde kalıptır, kellerinde kalıptır. Şoň üçin Türkmen halk aydınlaryny gowy görýän. Etatanam men şol aydınlary ýanky radioda dinleýänne, miras aýlymyna gowy görýärler, da şu köne başlary zatlary. Muallim, men bilýän siziň hatta radio üçin ýadan radio oýunlaryňyzdan bar. Andalipdir bir radio oýun var. Şol häzirçelik gidýärde. Adamlar inni bir rat gardy. Şey zikirlen şanını birde namazı kayırmak gerek. Ay görýän bolup kefege men melde matylar. Ay zikir namazıga däli bütün bir destany münasip baýlykdy. Ananna men bir pikirlenýän birden goşaýmak bolanokmy ne? Muny üçin joşul gerek. Onu bradarlar yaşadık. Her seherler nale eylep, kıçkırur şeyda bolup, aylanur yüz nağma birlen bilbili göğe bolup. Türkmen halkynyň beýik şahyrlarynyň akyllarynyň birim Andalip da. Hawa. Gullum gollum ýa-ni özüňiz diýdiňiz, diňe bir ilim bilen, bilim bilen meşgullanmaly, arasyna diňje malmalydyň da medeniýetli diňje almak üçin, medeniýetli diňje öpçün etmek üçin köp zatlar bar, köp şertlerim döredilýär biziň ýurdumyzda. Diňje aşyňyz nähil geçirmek halaýaňyz? Diňje köplen ýanky institutun topar tutup bayramalar diýär, arsmany diýär. Şifahanalary diýär. Bu da diýjal kelýär. Onuň otada da bir topar gören zatlamada kinoçlar kino, ýanky piýesalaryny ýazmagy bolanýarlar. Men ýanky leksiýalarymda da diýän. O muallim siziň leksiýalaryňyzda hemişe biz sizi dik durup alyp barýan adam hökümine tanaýasa, siz ýadaňyz umman köplençi durmuşda da köp ýörýäňiz. 6 saat okuyan oturmam vermem. Ondan ýanky awtobusyň durulary var. Şonda da 1 saatymyz oturmak dik durun. Öňümden bir adam gidip barýan şonu özjok bolýan. Onuň sport bilen meşgullanýaňyzmy ýa-ni siziň ogluňyz aýtdy? Günne bir 2 kilometre ýakyn ýol ýörýän. Gara şonça kilometr ýöremek siz özüňizi her gün maksat edinýäňizmi? O her maksat ýoňy öwrenip durmam özüm. Eýem ol enni öwrenip. Enni kol kapdyr da. Şonu etmeden bir adam galan ýaly turda. Şoň üçin hormatly prezidentim şu sport meselesine şu katollokan ünferýärdi. Adamyň ýanky sağlygyny saklamak üçin, ondan ýanky sportyň özi gyzykdyrmasa, mada dogrudan meňe oglum aýdyp geçdi. Men futbolu, basketbolu gaty görýän. Esasen voleybol görýän. Medeniýet şäherçinde sport meydançasy bar, hoşallyk gaýdat, oýunlar zatlar görüp. Olam ýanky özüň bir ruhuň zatyn galmagyny peýdasy bar da, hormatly prezident tagy oturýan şoň üçin. Sporta gatyn ferýanlyk üçin, adamlaryň jan sağlygyny ferýan üçin, sport esasen adamyň jan sağlygy üçin gerek zatlanmaly. Biz üçin gyzykly siziň hem maksadyňyzy öwrenmek, arzularyňyzy eşitmek. Men arzum esasen birinjidene sağlyk bersin. 90 ýaşapdyryn. Şu çağlamyň, atyjyklamagyň, ogullamyň, gyýlanmagyň, gelinlemediň şatlykly ýaşamagyny isleýän. Olaryň özüň däli beýle adamlara kömek bermeklerini isleýän. Antanperwer adam bolmaklar, watançy adam bolmaklar isleýän, köprek okumaklaryn bilmeklerini zady. Esasen öz käriň bilmeli, öz käriň bilseň, sen onuň beýliklerini öwredip bilýäňde. Siziň esasy maksadyňyz näme? Esasy maksadym men durmuşda öwretmek, ötürmek esasen ýaşlary. Var öz bilýän zatlaryny şolary bermeklik, şolary öwretmek. Mugallimyň durmuş şygary okumak we okumuşlyk düşünjelerine bağlanyp, onuň bütün ömrüniň dowamyna ýoluna ýollaş bolupdyr. Belki uzak ýollara saparyna şol anam Aşgabatda 1948-iň ýer titremesine entek yetilmeli menziller hakyna arzular, ýaşamak, öwrenmek howasy onu bu hadisalardan aman alyp çykanlar. Her bir ýagdaýa, pursata ilmin gözü bilen baha berýän professor Gullu Babaýewич Akynýazow durmuşyň şowlu bolmagyna, akwalyň çuwmegine, öz äheňine, filosofik nukdaý nazardan baha berýär. Ömrüniň hemdemi körpe gelenejemiziň gollawy,
3den 2 bolup galan bir ogly bir gyzy halipanyň gorşowyny mehir bilen doldurdy. Şonuň üçin gullum mugallamyň aqwaly gül ýaly. Aqwaly mugallamçylyk ýaly asylly, awraýly kär bilen nusgalyk bolan hormatly mugallam köpleriň halipasy. Professor Gully Babaýewich Akanyýazowyň entek baş saglygyny awraýly, sagdyn ruhy bilen durmuşy bilen nesillere terbiýe bolup ýaşamagyny arzu edýäris. Esasen men gaty hormatly prezidentimizin medeniýet baradaky taglimatyny, siýasatyny da gollap ýörün. Şolam talepleri öwredýän hormatly prezidentimiz biziň tutmagy men häzir aýtdym, ýa-ki medeniýeti öwreniş bölümini açdy. Hormatly prezidentimiz bize medeniýet boýunça oku kitaplaryny, oku gollanmalaryny, oku maksatnamalaryny ýazmagy tapşyrdy. Şoň üçin hormatly prezidentimiz medeniýetiň nazariýeti hakkında, medeniýetiň taryhy hakkında esasen garşy Türkmenistana täze dören medeniýet hem-de şol medeniýetiň beýleki medeniýetlerde näme öz bolşy tabagynyň zadynyň barlygy düşünürmek, esasen medeniýetiň ösmegini milli medeniýet bilen umumy adamzat medeniýetiň gutgoşukly ösmekligi barda aýdan zatlar üçin gaty lokan soň sagolsyny aýdýan. Medeni miras diýenler 3 saatyn köpürse däbi. En gozuluk biziň ata-babalarymyz goýkydan zatlary, olar biziň häzirki zamanyň adamlaryny kabul etmegi, bizim indiki zamana goýup gitmeli. Ine şoň hemmetiň netijesinde halkyň, milletiň medeniýeti dörýär, özgörýär. Geljek medeniýetimizi siz onda diýmek gowy gözegine getirýäňiz. Gowy gözegine getirýän, täp gözegine getirmelem. Hormatly prezidentimiz ýa-ki öz işlerini, nakıllary, atalar sözlerini getirmek gaty gowy görýär. Şolaryň içinde men gowy görýänim madem meselem özüň süýtülgün dostun gaýmak diýär. Buğday nanyň bolmasa buğday sözüň ýokmy diýär. Şu adamlar terörleriň görnüşleriň birinde. Şoň üçin men öz leksiýamda atanda da aýdýanna, ýa-ki biziň hormatly prezidentimiz özüni süýt taýyp halkyny gaýmak hasaplýar. Madama Türkmenistanyň buğdaýnany bolar, buğday sözüm bolar diýenler. Nesip bolsa, aýdanyňyz bolsa, nesip bolsa şeýle bolar sebäbi halkymyz ul umyt bilen, isleg arzu bilen geljege sary, sebäbi öz zähmet çekýän ýerlerini gahryman arkadamyzyň dörediýän mümkinçiliklerinden peýdalanyp bagtyýar, joşgunly ýagdaýda zähmet çekýärler. Bu joşguny, bu bagtyýarlygy biz sizde de görýäs. Ona näme bir şeýle agda bir ojoňyzyň maşgala agzalarynyň arasynda taçak başyna besedilen şeýle ýakymly söhbet etdik. Beren gyzykly görüňleriňiz üçin köp sag bolsun aýdýas. Sizem gelende sag bolun, hormatly prezidentimiz medeniýet barada şuňal edýän aladalar üçin onga tolokan sag bolsun aýdýas, janyň sag bolmagyny uzak ýaşyny dilýär. Arzularyňyz hasıl bolsun, gullum oglum, siziň hem ýaşyňyz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun. Hemişe ýaşlaryň arasynda mektep hem mezhep bolup gelin. Döwletiňiz artsyn. Toý diýip geleliň hemişe gapyňyz. Anha ezizileşler gepleşigimiziň şu gedekki sanyna filosofiýa ilmlarynyň doktory, professor Gully Babaýewich Akanyýazowyň alyp barýan ilmi işleri barada gepleşik taýýarladyk. Gepleşigimiziň dowamyna biz Halipa Mugallimyň döwletli ojagyna mehmançylykda bolduk. Şonuň bilen gepleşigimizi geçirip gotarýas. Biz size ýene bir ýola gepleşigimiziň ahyryna en gowy zatlar arzu edýäs. Biz bagtyýar zamanynda ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak tutumly işler mundan näle ömrü wajarsyn. Arzularyňyz hiç wagt ýola adaşmasyn mehman eýleşler. Goýalaryň en arzulanýany, en halanýany ýetilmeli menziline barp ýetsin. Hoş sag bolun, eziz eýleşler.